Salyň hemmäňize sylap geleniňize janyňyz sag bolsun. Şu gün ene näçe ýyl görmedik agalamyz doganymyzy gördüm şeýle begendim kakamjan. Seň saýaňda. Janyň sag bolsun ömrüň uzak bolsun Allajan şu biziň aramyzda mydama başyň dik bolsun. Men aýtýanmyň kakamjan sen biziň sütünimizsiň diýip. Hawa Allajan şu näçe aýtdymça aýdasym gelýärde sen biziň ýürejigimizsiň janyň sag bolsun. Şu hiç haçan bara şu ýüzüňde gülkiň aýrylmasyn. Hawa, seni şeýle bir seň ýanyňda durup surata düşsek seni ellesek diýen adamlar bar. Sen şolar ýaly beýik adamsyň. Ýöne şeýle bir ýüregiň bar şo zady hemme zatdan üstün çykýan bir şeýle bir sada ýüregiň barda kakamjan. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Gelnejem! Mähriban käbäm! Gutly bolsun! Bize-de nesip etsin! Hawa, 50 ýyl diýmek ol adamyň ömri bolýada. Hawa. Bize-de hemmämize nesip etsin doganjyklarym. Size-de dileýän. We bärde maňa meňzeşler sizi. Gülsenem Çarki. Senem bir öz ýürek agyry bolaňy kakamjan. Geliň sizem. Gel oglum, geliň. Gel. Gel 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 gel. Kakamjan ömrüň uzak bolsun. Hemişe aramyzda. Başyň dik bolsun. Meň bir sözüm bar, meň kakam nomer odin diýen, kiçikligimden bäri şony diýip gelen, hemişe-de diýerin, kakamjan sen nomer odin, başyň dik bolsun. Jana döneýin. Hany, oguljygym, ataňy gutla. Gel oglum. Ata toýuň gutly bolsun. Ata toýuň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Janyň sag bolsun. Malades. Hany Günajan. Baba toýuň gutly bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Janyň sag bolsun. Osmanjan. Baba, doglan günüň gutly bolsun! Uzak ýaşa! Janyň sag bolsun! Berekella, malasy. Işdäň açyk bolsun diýip giňden açyp sen owal alyp berseň. Hawa, gowy ýatladyň şoňa. Onda näme hemmäňiziň işdäňiz açyk bolsun geleňiz üçin sag boluň minnetdar. Aýdym aýdalyň, tans edeliň, hawa, şatlanalyň. Ynha, şu taýdan Zybagözel gelnejeňem otyr. Hawa, Gülnaz jigileri otyr, Maýa, agtyjaklar otyr. Hawa. Janymyz sag bolsun! Maksat jan, saňa-da, oglanlar hemmäňize-de janyňyz sag bolsun! Hany sag-aman agzybire Taňry bir diýýär, söýüşen ýykylmaz diýýär. Köp minnetdar! Hawa. Sag bol, Guwançjan, köp-köp minnetdar. Hawa halypalar janyňyz sag bolsun onda näme stoluň başyna geçip bir nesip edenden bir azjyk bir dynç alalyň iýeliň içeliň näme bu gün halypaň bir sungatynyň 50 ýyl bolmagyna hemmämiz jemlenişip otyrys hawa dünýä restoranynda dünýä ýaly giň oturalyň mähribanlar häzir dabaramyzyň başynda ussat halypamyz Çary akga Çary Ýakuby diňläliň Tüweleme bu gün hawa halypaň bir döredijilik agşam diýsek ýalňyşamzok sebäbi her kim her halypalar her ussatlar nesip edenden yzygiderli gutlap öz başarnygyny görkezer häzir bolsa ussat halypamyz Çary Ýakup halypajan baş üstüne janyň sag bolsun Gündogar gül ömrüň täze bir güni ýene ýola alyp çykar ädimler Essalawmaleýkim ertirler haýyr eý nätanyş ýüzler tanyş adamlar Adamlaryň gürrüňleri ýürekden täze jaý edinen goňşular hakda Aýratda çap bolan goşgular hakda Öten agşam göwünleri göteren Watanda eşdilen hoş habar hakda Ine-de çagalar agşam ýat tutan şygryny bir-birlerine aýdyşyp barýar. Olar täzeje ak mekdebe tarap, asyl-ha bir röwşen geljege tarap haýdaşyp barýar. Agşam düşer. Ine-de öý-ojagyň, saçagyň başynda jemdir maşgala. Geldiňmi sag-aman Hudaýa şükür, bagt diýlen däldir şundan başga zat. Gör mawy ekranda hoş habar bilen, Ýene-de öýüňe ýaýylýar Watan. Ynha şeýdip biziň abadan ilde Gamsyz aýlanyp dur ümmülmez jahan. Ýene gündogar ak şäher jyklap, Şuglasyna dolap tutuş barlygy, Ynha gül Watanyň berkararlygy, Ynha il-ulusyň bagtyýarlygy diýýär çarapda. Ussat halypamyz.